Äkli dünya ýalkyny salam. Bugün men Hizara ekstreny çykyş etmeli bolýan. Türkmeniýa biz ýamsy topary şu beýanaty ýaratmak isledi. Karara geldi. Türkmenistanyň milli howpsuzlyk gullyklarynyň işgärleriniň zenan raýatlary pida etmäniň we olary ortadan ýok etmesiniň iň soňky oýunlarynyň pursady. Türkmenistanyň howpsuzlyk gullygynyň edaralary Türkmenistanda söz azatlygyny we erkin demokratiýany, galy berse-de garaşsa jurnalistlary hem-de olaryň maşgala agzalaryny basyp ýok, galy berse olary türli hile oýunlar bilen öldürmekçi bolýandyklaryny ýene bir iň soňky pursatyna geçdiler. Türkmenistanyň Aşgabat şäherinde ýaşaýan tanymal hem baýry, hatda daşary ýurtlarda ýokary hormat syýlaklaryna eýe baýry jurnalistimiz, zenan maşgalamyz we enemiz bolan Soltan Açylowany ony zor bilen öýünden saglygy saklaýyş edarasynyň lukmanlary bilen bilelikde akidip onuň janyna kast etmekçiliklerini duýanymyz sebäpli bütün dünýä aýan edýäs. Ozal hem belli bolşýaly mert hem gahrman bir näçe ýyl türkmen rejiminiň zulmlaryny ýyllardyr duçar gelip duran baýry hem garaşsy jurnalistimiz Soltan Açylow bu gezek hem olaryň beterinden beter hadisasyna duçar galdy. Ýaňy ýakynlykda aradan iki geçmesini seretmezden ozal hem onuň maşgala agzasyndan olan maýyplar teporuna bellikde bolan oglunyň hususy awtogularyny gatyl zeper getirendiklerini hem bellap geçmegimiz gerek. Owal hem şeýle hadisalary duçar bolýan bir näçe zenanlar awtoritar diktator rejiminiň gullukparas adam pidasyna yaradyjy gulluklarynyň pidalary bolandyklaryny hem bellap geçmegimiz gerek. Bu gezek hem naçar we hormatly diň çalyşyna bolan ýaşy 70-den geçen erkin we söz azatlykları ugrunda iş alyp baran tanymal jurnalistimiz Soltan Açylowanyň ýene başyna geldi. Bütün dünýä we halkara guramalaryny çagyryş edip Soltan Açylow barada ähli gerekli görünmeli çäreler barady. Türkmen rejimine karşı ähli işlerin alınıp barylmasyny hem-de 24 saat içerisinde Soltan Açylowyň saglygyna dol kepil berilip, on tizden maşgala agzalarynyň arasyna göýberilmegini talap edýäs. Şu ýerde men özümden bir näçe söz aýdyp geçjek. Soltan Açylow biz üçin, türkmenler üçin gahrman aýal. Türkmen halky, galkyn, türkmen halky. Şu bir zenan sen üçin haçandan bäri göreşip otyr. Türkmen halky, nirdesin? Türkmen halky, nirdeseň sesin? Türkmen halky, men size, biz size şu wagt çagyryş edýäs. Hemmäňizem tolgunyň, hemmäňizem protest edin, hemmäňizem bize video iýerin, özüňiz çykaryp başlaň videony, özüňizem sesiňizi çykaryp başlaň. Türkmen halky, boldy şol. Bir-birden bizi eýdip etmeli däl bu haram hökmet. Biz haram hökmetden güýçlidirs. Biziň güýjümiz bar. Biz gaty giden siildirs. Türkmen halky, sen sesiň bar, sen hakyň bar. Türkmen halky, senem azatlygy munasipsiň. Türkmen halky, galkynaly, turaly, galaly türkmen halky. Gal türkmen halky, gal. Türkmen hökmeti, siz Soltan Açylowany şeýdip saklap otursaňyz, biz mundanam beter goktururuz. Ine şu biziň duýdurşymyz. Soltan Açylowa azatlyk dilýäs. Türkmen halkyna azatlyk dilýäs. Türkmen zenanlaryna azatlyk dilýäs. Türkmen hökmeti, siz bir aýaldan gorkdyňyz. Balaňyzy sıçdyňyz türkmen hökmeti. Soltan Açylow biz üçin öz enemiz ýaly. Tohum, haram tohum. Berdimuhamedowlar, Raşid Meredow, Gowunç diýemi, Hajyýew diýemi wepa, haramlar. Hramov diýen haramzady. Hramov diýen haramzadyny birinji gömmelibiz. Şu haramzady Putiniň güjügi, şu haramzady biziň ýurdumuzy satan. Putin diýen haramzada satan. Türkmen hökmeti, Soltan Açylowa azatlyk. Türkmen hökmeti, şeýle sen zenanlar bilen göreşen bolsaň, ýurdu aç, biziň hemmämiz zenan bolup baraly. Hani göreliseň näme etjeňi? Türkmen hökmeti, sen gaty gorkak, sen hiç zat, sen Putiniň astynda oturan haram zata. Sen puçsen, sen çüýransen. Bütün tohum bolup haram gidersiňiz siz. Serdar, wagtyň barka dogry iş et. Soltan Açylowany boşat, aktivistlarymyzy boşat. Hemmesine azatlyk, türkmen halkyna, Türkmeniýamyza azatlyk. Ýurdu aç, biz bararys. Sag bolun.